Şondan 10-yıl Hudaý Taala'dan desturi hicret geldi. İnni sen ey Muhammed hicret ettiydi. Şondan Muhammed aleyhissalatu vesselam hicret kastını minak ettirinne hicret etmeli boldy. Hicret etti Medine'ye Munawwaraga. Medine'ye Munawwara barandan soň Medine-i Munawwarada Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın eden işleri kan. Min cümle inhak azanın meşruiyeti, azanın buyurulmaklığı. O danekini sahabaların meşveret etmekliği bilen sahabaların Peygamber aleyhissalatu vesselam'a fikru endişe vermekliği bilen. Olur, çon Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hücresi, yaşayan öy, yaşayan otoğu, Mescid-i Nebik, mescidin kola yüzüğünde bolan son, Peygamber aleyhissalatu vesselam namaz vakti gelen vaktinde, hücresinden çıkarken mescide girip de namazını okuyup denekini, yine hücresine gire ayanmıştır. O zaman, sahabalar şon ol vaqtda saat diýilen zat bolmansoň, azan diýilen zat bolmansoň, sahabalaryň birentekleri namaz wagtdan öňçerek elaketdirinne, inhak dünýäwi işleriň birentek işlerinden galýalamışdyr. Ya birentek sahabalar işe meşgul bolup gizrek gelip cemaattan qalaga ayarlamışdyk. Osam şondan sahabalar bir gün Resulullah bilen oturuşýarlar. Ya Resulullah, biz bir fikre deyli, bir maslahata geleyli, biz meşveret edeyli ya Resulullah, namazın vaktini bildirer ýaly bir zat edeyli ýerler. Şondan sahabaların birentekleri meşveret berýärler, ya Resulullah, biz nagus urayli aýtýarlar. Nagus bir zen. Resulullah aýtdy, ýok, nagus vurup bolmaz. Ol Nasranilan kilisasyna vurulýanlar, edilýänler. Bir bolmaz diýip, inhak bir meşvere, bir fikir ret bolýar. Ondan sonra sahabaların bazısı meşvere berýärler, ya Resulullah, onu öncüre bolsa şeypur urayli, bu urayli. Namazın vakti gelmedinden olol, namazın vakti kol öýlanly şeypur urayli. Şol şeypur bilen bilinsin namazın vakti bololluğunu. Resulullah aýtdy, yok, bir de Yahudilerin alameti. Peygamber aleyhissalatu vesselam de Yahudilere, Nasranilere mengzemekliği qowwermänsen bir ikisini reddetti. Şondan sahabalardan yine bazısı meşveret berdiler, ya Resulullah onjura bolsa düf urayli, dümmük urayli. Resulullah aýtdy, yok, dümmük de bolmaz, bir Rumilen etýän işi diýip aýtdy. Bir de ret boldy. Sahabalan yine birentekleri meşveret berdi, ya Resulullah, öncüre bolsa biz ot yakayli. Şol ot bilen bilinsin namazın vakti bololluğunu. Resulullah aýtdy, yok, ot mecusilen, atışperestlen alameti. Bir de inhak ret boldy. Şondan sahabalan yine bazısı meşveret berdi, ya Resulullah, öncüre bolsa biz baydak kaldırayli, ak perçem kaldırayli, tikeyli, şol namazın vakti gelen vaktına şol baydağımızı, şol perçemimizi çekak ettirinle kaldırayli, namazın vakti gelenliğini bilinsin. O zaman mınnanekin Resulullah nezeri vermedinden önce sahabalan, beyleki sahabalar cevap verdiler, yok. Baydak perçemde bolmaz. Näme diýip ukda yatan adam perçem kaldırılanını näzire görsün, näzire bilsin. Ya
işe meşgul bolup duran adam perçemi baydağı näzire görtün, näzire bilsin diýip inhak sahabalaryň özi munna bir owadan fikir, owadan re'i görmediler, osom muňa da razi bolmadylar. Şondan sahabalaryň bazysy işare etdiler, ya Resulullah, ondan öňre bolsa bir neçe adamy tikeyli, bir neçe adamy ma'mur edeyli. Şol adamlar namazyň wagty goloýlanna hiyaballarda, köçelerde aylansınlar. As-salatu jami'atun. Yani namaz okulacak. Namazın vakti bolly, gelin mescide namaz okuyoylin deyip kıygırılsın deyip sahabalar ayttılar. Resulullah bir re'i kabul etti. Mınin bolacak deydi. Mınin gov deydi. Şonun şol munadiyle kıygıryalan bir yerde kim bolly? Abdullah ibn Zeyd el-Ansari. O zaman bir gün geçenden soň Abdullah ibn Zeyd el-Ansari oyoluk bilen ukulun arasında yatan wagtynda bazı muhaddisler aýdypdyrlar, erti namazdan öňçe diýenne we birentekleri öýle namazdan öňçe diýenne ba. Hulasa Abdullah ibn Zeyd el-Ansari diýilen sahabe keşol munadilen bir bolsa diýişinde bir neferi görýä, bir nefer gelýä, aýtýa, şo bir neferden ekeni ferişte diýip aýdallada ba. Hulasa şol adam bolsun, ferişte bolsun, muňa aýtýa diýişinde Ela uallimuka kelimatin taquluha indan nida'i bis salati. Ey Abdullah, men namaz üçün azan aýdylmaly bolonda bir neçe kelimeleri öwretmäňmi? Şo kelimeleri aýtsaň şola gowdur diýip. Şonon Abdullah aýtdy diýişinde bele öňjüre bolsa öwret. O zaman yankı diýişinde gören adamsy ya ferişte hulasa ol aýtýa, sen 4 mertebe Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. 2 mertebe eşhedü en la ilahe illallah, 2 mertebe eşhedü enne Muhammeden Resulullah, 2 mertebe hayye alel salah, 2 mertebe hayye alel felah, 2 mertebe Allahu Ekber. Ahirinde de la ilahe illallah deyip şu kelimeleri aydarsın deyip aytdı. Şondan yankı Abdullah bin Zeyd Ansari fevri oyana kettirinne Resulullah'ın yanına varıyor. Resulullah gören diýişini aytdı. Ya Resulullah, men şundura diýişleri gördüm. Şu kelimatları da bana diýişimde öwredildi deyip aytdı. Resulullah näme diýe? İnneha le ru'ya hakkun. Ey Abdullah, sen gören diýişiň hakdyr diýip aýtdy. O zaman Resulullah aýtdy, ey Abdullah, laqin zalika Bilalan fe innehu anda ve amaddu sawtan minka. Ey Abdullah, sen şu öwrenen kelimatyny ya öwredilen kelimelerini barda Bilal'e öwret. Bilal'ın senden sesi katıdır, sesi yoğuyundur. Sen şona öwret diýip aýtdy. Şondan Abdullah bilafasyle Bilal'ın yanına barýa. Bilal'a yankı gören diýişini aýda kettirinne, sen şu form edip azan aýdarsyň diýe. Şondan Bilal'lanikin gele kettirinne azan aýtmanydyr. Azan aýtmany duran wagtyny Hazrat Ömer dänekini Bilal'ın azanın sesine oyonyp şol libasy hawynna tura kettirinne evin maşyn geýmäni howlugyp awasyny alyp awasyny süýrep Resulullah'ın ýanyna garşy geldi. Hazrat Ömer aýtdy, ya Resulullah, men
dişimde şu Bilal'ın aydıp duran kelimelerini bana da öğretildi ya Resulullah diye aytdı. Resulullah ise ey Umar sen de gören dişin hak diye aytdı.